Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 19-njy ýyly sanyna Türkmenistan TV ulug geçirgelerini öňe sürýär. Azerbaýjan Ýewropa Birleşigi energetika ulugymyny TV alaşyk. Türkmen ýaşlarynyň halkara olimpiadadaky uly üstünlügi. Arsenal Zenchinkony satyn alýar ýaly habarlar ýetirýär. Gelingini bolsa habarlarymyza geňişlerini seredip geçelim. Türkmenistan TV ulug geçirgelerini öňe sürýär. Aşgabatda geçirilýän halkara ulug saşyr geçirgeleri özara ara baglanşyk we ösüş atly halkara masaladynyň çeýeklerini Türkmenistanyň, Eýranyň, Gyrgyz Respublikasynyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Türkiýanyň ulug düzüminiň wekilleriniň gatnaşmagynda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çeýeklerini ulug geçirgelerini döretmek meseleleri boýunça duşyk geçirildi. Bu gurda ilkinji duşukda Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Eýran we Täjikistan, Özbekistan, Türkmenistan, Eýran, Türkiýe halkara ulug geçirgelerini döretmek boýunça özara pikir alşmalar geçirilýär. Bu ulug geçirgelerini döretmek pikiri Türkmen tarapynyň başlangyjy satyny öňe sürildi. Ol ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy täwitini, ykdysady aragatnaşyklary pogtalandyrmagy, şeýlekem ähli ulug görnüşlerini halkara kombinirlenen ýok gatnawlaryny ösdürmäge gönükdirlenir. Şeýlekem duşuň barşyny hoply ýükleriň, gözegçilik geçiriş nokotlarynyň, awtomobil we demir ýollarynyň ýeketek sanyny döretmek maksady laýyk boljakdygy belenip geçirildi. Ýok gatnawyny artdyrmak, gurama gatnaşçy döwletleriň arasynda ulug logistika bileşikleriniň we assosiasiýalarynyň arasynda hyzmatdaşlygy ýygjamlaşdyrmak maksady bilen taraplar ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sekretariatyna özüniň milli ulug logistika bileşikleri we assosiasiýalar baradaky maglumaty berip, hyzmatdaşlyk boýunça umumy ilalaşygy baglaşmak mümkinçiliklerini seretmek göz öňüne tutulýar. Şeýlekem halkara masaladynyň çeýeklerini Eýran Islam Respublikasynyň, Katar döwletiniň, Oman Sultanlygynyň, Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň hökümetleriniň arasyndaky ilalaşygyň iş komitetiniň 3-nji mejlisi geçirildi. Onu üstündeki ýylyň awgust-sentýabr aýlaryna Hindistan, Eýran, Türkmenistan, Özbekistan, Gazaqstan we Oman, Eýran, Türkmenistan, Özbekistan, Gazaqstan we tersine bu gurlar boýunça awtomobil, demir ýol we konteyner ýüklerini syna hökümine daşamak göz öňüne tutulýar. Azerbaýjan Ýewropa Birleşigi energetika ulgamyny täze alaşyk. Ýewropa Komissiýasynyň ýollaşysy Ursula von der Leyen Azerbaýjanyň paýtagty Baku şäherine saparda bolýar. Ol saparynyň çeýeklerini Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşdy. Gepleşikleriň jemleri boýunça Azerbaýjan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyny energetika pudugyny strategik hyzmatdaşlyk boýunça özara düşünmek hakyna ähtnama gol çekildi. Bu möhüm resminama Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen Ýewropa Komissiýasynyň ýollaşysy Ursula von der Leyen tarapyndan gol çekildi. Gepleşikleriň netijeleri boýunça medpugat wekillerini ýüzlenme bilen çykaş eden Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew Ýewropa Birleşigi bilen energetika ulgamyny 15 ýyllyk hyzmatdaşlyk taryhynyň bardygyny beledi. Gol çekilen möhüm resminamanyň Azerbaýjan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky ilkinji resminama bolup durmaýanlygyny belläen Ilham Aliýew 2006-njy ýylda şeýle mazmunly ilalaşyga gol çekilendigini, 2011-nji ýylda bolsa Günorta gaz geçirgesi boýunça resminama gol çekilendigini ma'lum etdi. Aliýew umuman Azerbaýjan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlygyň köp ýyllardan beri üstünlükli dowam edýändigini belläp geçdi. Ýewropa Birleşigi 2030-njy ýyla çenli energiýa sarp edilişi we elektrik energiýasynyň önümçiligi nokdaý nazardan tebii gazyň möhüm orny elemegi dowam etjekdigini ananýar. Şu nokdaý nazardan Ýewropa Birleşigi geljekde tebii gazy ulanmagy dowam etdirer. Azerbaýjan Ýewropa Birleşigine tebii gaz iýermegi ýokalanyrdy. Bu depkine saklanyp galar. Şu ýyly goşmaça 4 milliard kub metra çenli tebii gaz iýerler. 2027-nji ýylda tebii gazyň iýerleýän möçüriniň 2 hesse artmagyna garaşylýar diýip Ýewropa Birleşiginiň energetika boýunça komissary Kadri Simpson belläp geçdi. Türkmen ýaşlarynyň halkara olimpiadadaky uly üstünlügi şu ýylyň iýul aýynyň 10-18 aralygyny Hatay Halk Respublikasynyň guramagyny 54-nji halkara himiýa olimpiadasy onlaýn görnüşinde geçirildi. Oňa dünýäniň 83 döwletiniň eňe zehini okuwçylaryň 320-sy gatnaşdy. Himiýa dersinden geçirilýän bu olimpiada mektep okuwçylarynyň halkara bilim bäsleşikleriniň eň görnüklüläriniň biridir. Bu ýyl olimpiada diňe nazary bilimler boýunça bir tapgyrda guruldy.
Olimpiyadada Türkmenistanlı mektep okuwçylary üstünlükle çykyş edip, medallara münasip bolmagy başardylar. Olimpiyadanyň netijesi boýunça Aşgabat şäherindäki ingliz tili, himia we biologiya dersleri şuňlaşdyryp öwredilýän ýürüýtülüşdilen 86-njy orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Dawud Muhammedulyň altyn medala münasip boldy. Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşy adynaky ýürüýtülüşdilen umum bilim berýän mektep internatdan 11-nji sınıf okuwçysy Niyaz Muhammed Begenç Muhammedow, 10-njy sınıf okuwçysy Ýakup Ananazarow kümüş medala. Şu mektebiň 10-njy sınıf okuwçysy Begzada Anayforso 1-nji medala münasip bolmagy başardylar. Halkara çäre ýurdumyzdan 4 okuwçydan ibaret toparyň gatnaşyp, olaryň ählisynyň ýokary derejede çykyş etmegi, ýurdumyzda alan bilim ulgamyny sürmekde, ýaşlara dogry we bilim bermekde edilýän köp ugurly tygylalaryň meýwesidir. Arsenal Zinchenko'ny satyn alýar. Angliýanyň Premier Liga çempionatynyň düzümine çykyş edýän Arsenal topary özüniň çempionatda esasy beşleşlerinden biri bolan Manchester City toparynyň güýçli futbolçylaryna satyn alýar. Arsenal topary Gabriel Jesus'tan soňra Ukrainaly futbolçy Aleksandr Zinchenko'ny hem hataryna goşýar. London topary Zinchenko'ny 30 milyon funt sterlinge satyn alar. 25 ýaşyndaky futbolçy bilen 4 ýyllyk şertnama baglaşmak gözüňde tutulýar. Şol bir wagtda şertnamada goşmaça 2 milyon funt sterling hem gözüňde tutulypdyr. Manchester City toparynyň çep goragçysy Aleksandr Zinchenko Ukrainanyň milli ýygyndysynyň düzüminde hem çykyş edýär. Arsenal topary şu mewsümde güýçli futbolçylary düzümine goşýar. Häzirki wagtda bu topar Marquinhos, Matt Turner, Fabio Vieira we Gabriel Jesus ýaly futbolçylary düzümine goşdy. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Hindistan teze prezidentini saýlaýar. Aziýanyň ilkinji ýük howa menzili açyldy. Gazagystan 14 sany uçar satyn alýar. Eýranda dünýäniň iň uly kilimi dokulýar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanyny görüşýänçek hoşda bolan.